Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Onuň dowamynda şu hepdeniň esas temalary, hususan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Bişkekdäki barlyklar we Tälimler Akademiýasynyň koordinatory, siýasat öwrenji Svetlana Dazardanowanyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň reformalary barada çap eden syny, Ýewropa parlamentini Britaniýa ekspertiniň Türkmenistan häkimiýet, siýasat we neft awtoritarizm atly hasabat boýunça geçirilen dinlenşik, Ortiýetiň Gazprom kompaniýasynyň Türkmen gaz baradaky aýplamalary, Türkmenistanyň dollar çäklendirmesi we beýlekleri barada gurrun eder. Şu hepde Azat habaryny okutganda iň köp okulan makalalaryň başyny Berdimuhammedowden tama çykmady diýen atlan çap edilen makala çekýär. Okujularymyzyň bir topar seslenmesini gazanan maglumatyň gysgaça görnüşini dinlemäge çagyrýar. 2015-nji ýylda Türkmenistana diňe 913 adam syýahatçy wizasyny alyp bildi. Ýogsa ýapyklyk üçin bu ýurda bolan gyzyklanma peselmän barha ýokurlanýar diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Bişkekdäki barlyklar we Tälimler Akademiýasynyň utgaşdyrjysy, siýasat öwrenji Svetlana Dazardanowanyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň reformalaryny synyny aýdylýar. Onun pikirine göre halkara jemgyýetçiliginiň täze prezidentden eden ultamalar şol sanyny demokratizasiýa, ýurtda adam hukuklarynyň, ykdysadyýatyň, hyzmatdaşlygyň we aýdynlygyň ýagdaýynyň gowlaşmagy barada eden tamalar çykmady. Analizin terişdeler we häkimiýet diýen bölüminde prezidentiň ähli terişdäni öz eline jemlänini gaýdylýar. Türkmenbaşdan tapawutlykda Gurbanuly Berdimuhammedow ýetimdäl we imkan agdaly teke tiresinden gelip çykan nepsini Sapar Murat Niýazowyň kadrlar çalışmak sistemasyna dayananlygy, emma Berdimuhammedowyň klan sistemasyny guranyny wellenilýär. Şeýle de synyny Berdimuhammedowyň öz pozisiýasyny berkitmek üçin badabat maşgala agdalaryny we öz klanynyň wekillerini esasy wezifelere çekendigi, esas aktivler öz eline jemlänini gaýdylýar. Synyny Berdimuhammedowyň daşky görnüş üçin köp partiýalyk sistemasyny döretmäge çalışanlygy, emma synçylaryň köpüsiniň pikirine görä hemme zadyň prezidentiň garnaşlarynyň täsir sferasyna bölüneni gaýdylýar. Siýasat öwrenji Svetlana Dazardanowanyň synyny ykdysadyýat we bilim taraplyk daşary siýasat we howpsuzlyk, şahsiýet kultury awtoritar rejimiň berkidilmegi barada hem misallar esasyny gurrun edilýär. Onun gelýän netijelerine görä Berdimuhammedow ýurtda köküren awtoritar rejim ýetgeçjek bolman diňe Türkmenbaşynyň şahsiýet kulturyny özüniň bilen çalşyrmak bilen çäklenipdir. Hormatly dinleyijiler, azatlygyň okujulary bu synyny gol-golan meseleler, hususan prezident Berdimuhammedowyň dolanýarşyndaky klan meselesi barada öz pikirlerini aýdypdyrlar. Siz hem web saytymyzda, sosial ulgamlardaky sahypalarymyza girip, söhbete goşulmagy, öz pikirleriňizi, tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýar. Hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy guramasy 16-njy martda Ýewropa parlamentinde Annet Bokuryň taýýarlan Türkmenistan häkimiýet, siýasat we neft awtoritarizm atly hasabaty boýunça dinlenşigiň we diskussiýanyň bolanyny habar berdi. Azatlyk Radiosu bu dinlenşige gatnaşan we çykyp görülen Türkmenistanly hukuk goraýjy Venedagi Türkmen inisiatiwasy toparynyň başlygy Farid Tupatulin bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Kardeşim gözleriň okujularymyzda dürli pikirler döreden söhbetdeşliginden hem bir bölegi bilelikde dinläliň. Farid, sizin web saytyňyzda Ýewropa parlamentinde Chatham House'yň Britaniýanyň halkara meseleleri baradaky Padşahlyk institutunyň eksperti Annet Bokuryň Türkmenistan barada çap eden hasabaty boýunça dinlenşik bolanlygy aýdylýar. Odaly bu dinlenşik hakynda gysgaça maglumat berip bilmersiňizmi? Действительно, вчера в Брюсселе, в здании Европейского парламента состоялись слушания. Doğrudanam, dün Brüssel'de Ýewropa parlamentiniň binasynda siziň agdan hasabatyňyz boýunça dinlenşik boldy. Bu çäre Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň wagtlaýyn söwda alalaşygyny baglaşmagy baradaky meseleniň çägine geçirilýär. Biz hukuk goraýjylar bu alalaşyk baglaşylaryny Türkmenistanyň adam hukuklarynyň juda yaramaz ýagdaýyna üns berilmegini isleýäris. Bizim pikirimizçe eger Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilen şeýle alalaşyga gol çekmekçi bolsa Aşgabat bilen öňünden gürleşmeli. Ýagny Türkmen häkimiýetlerinden adam hukuklary babatdaky elementar normalaryň berza edilmegini talep etmeli. Ondan Türkmenistan barada hasabatyň dinlenşigine bizinkiden başga da hukuk goraýjy uramalar gatnaşdylar.
Netijede adam hukuklarynyň anyk bolýan halatlaryndan başlap Türkmenistanyň için näki çynlyky, korrupsiýa meseleleri barada hem görüň edildi. Umuman ören giň taraply diskussiýa boldy. В общем, довольно многогранная была дискуссия. Brüssel diňlenşiginde çykyş edenler Türkmenistanda adam hukuklary meselesinde özgeriş bolmagy üçin näme etmeli diýerler. Во-первых, действительно, обсуждение этого вопроса идет уже довольно давно. Birinciden bu meseleniň maslahaty has öňräkden beredilýär. Türkmenistan öňki Sowet Soýuzynyň giňişligine Ýewropa Birleşiginiň entek wagtlaryň sowda şertnamasyny baglaşmadyk ýeketäk ýurdy. Özbegistan bilen şeýle şertnama baglaşylaryna öňünden nähildir bir şert goýulmady. Ýagny biz şertnama baglaşaly, soň özbek häkimetleri ýagdaýy üýtgedip başlar diýdiler. Ondan bäri köp wagt geçdi we olaryň şonu ýalňyş iş edenliklerine düşünýärler. Sebäbi özbek häkimetleri olaryň talaplaryna hiç bir baş galdyrmaýar. Şu gaýgyly tejribe sebäpli Ýewroparlamentiň bir topar deputaty Türkmenistanyň ilki adam hukuklary ýagdaýynyň hakykatda üýtgejegine anyk kepillik almaly. Soň şertnama baglaşmalydylar. Hususan olar Türkmenistan BMG-nyň dürli komitetlerinden daklatçylar çağırmalydylar. Ýagny milli azadlyklar, din azatlygy, çağalaryň, aýallaryň hukuklary boýunça ýürüýti daklatçylar bar. Türkmenistan hakykatda bu hil hasabat taýýarlaýanlaryň hiç birini ýurda goýbermedi. Tekliplerin bir şeýle hasabatçylaryň ýurda baryp ýagdaýy gözü bilen görmek hemde hasabat taýýarlamak barada boldy. Emma Türkmenistan gynansak da olarklary ýaly bu talaplary kabul etmek islemeýär. Но туркменские власти не хотят по-прежнему идти навстречу таким пожеланиям. Hormatly dinleyijiler, hukuk goraýjy Farid Tuhbatullin bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Innik söhbetimiz Bagyt arasynda ma'lum bolýaly 20 mart bütün dünýä Bagyt güni. Bu sene BMG-nyň baş assambleýasy tarapyndan 2012-nji ýylyň 28-nji iýunyna esaslandyryldy. Azatlyk radiosu Bagyt gününe gabatlap siz üçin Bagyt näme diýen soragyny ýürüýte bir forum açdy. Dinleyijilerimiň bu soraga beren jogaplarynyň käbiri bilen tanışdyrmak isleýär. Mysal üçin nazariýary älimatly okujymyz şeýle ýazýar. Bagyt elbetde bu hemmelere nesip emeden ok. Men eýem 25 ýaşadym. Şu wagtda senli söýüşip goýun beren gyýyllarynyň birinem özüme gelin edip alyp bilmedim. Iň soňkuzy arzuwymdaky aşgabatly talip wagty gurlaşyp başlan gaýdym. Men ol Bahara atly gaýdy bilen gullukda wagtlarym gurlaşýardım. Inni gullukdan gelenime de 5 ýyl boldy. Sag bolsun. Men sagçylga uğradar diýip garaşyp belli. Men nähili uğradaýyn işleýän ýerim ýok. Maşgalan pes ýagdaýda ýaşaýar. Ýaşaýan zaýym küme şekilinde. Bir gyýda galyň geçirmäge ýagdaýymyz ýok. Hani iş, hani gazanç, pulsuzluk bagta var ýany ýollary päsgelçilik, sag bol azatlyk derdimizi siz aýdaýmasak başga kim aýdaly? Allahyň öz gowusyny etsin diýip nazariýary älimatly okujymyz ýazypdyr. Serdar Hojaýew bolsa şeýle diýär. Meniň üçin Bagyt jynsy gatnaşyk we Amerikan dollardyr. Sağçatly okujymyz bolsa Türkmen prezidentiniň prezidentlikden aýrylyp hemme dogan garyndaşlary bilen tutsak edilmegi meniň üçin ýöne Bagyt däl, eýsem uly Bagyt diýip ýazýar. Hormatly dinleyijiler, okujalarymyzyň Bagyt hakyndaky forumy beren jogaplarynyň käbiri bilen tanyş boldyňyz. Siz hem bu söhbete goşulmaga çagyrýarsyz. Ýogsa da bu jogaplaryň birini Amerikan dollar hem Bagyt hasaplanýar. Eýsem bolsa Türkmenistanyň soňky döwür manat dollar gatnaşygy, hususan manada dollar satyn almak meselesi hem ören çyşyrmlaşdy. Eýsem ýurtda dollar satyn almak mümkinçiliginiň çäklendirilmegi dükan eýlerine nähil täsir etdi. Kardeşim tekrab mesele bilen gazyklanyp Aşgabatly ýazan bu bilen söhbetdeş boldy. Amanradagy ýurtda daşary ýurt valutasynyň satuw we ony daşary ýurda çykarmak bilen baglanşykly girdilen çäklendirmeleriň Aşgabatdaky käbir dukan eýlerine we söwdegärlere täsir ýetirip başlandygyny aýtdyňyz. Bu barada doldurak maglumat beräýsiňiz? Öňde aglan sebäbiňiz bilen baglykdy Aşgabatda hususiýetlikdäki dukanlarda haritleri satmakda biýagdaý hasan göze ilerlikli derejede duýulýar. Maňa Aşgabat şäheriniň 15 ýyl awadançylyk sowda bazarynda işleyen tanışlarım şeýle hem şäheriň merkezinde Qırak buljagyny işleyen tanışlarım özlerinin dukanlarına haritlaryň barha azalýanlygyny
Sonun süýnemi alıcılara da özlerinin sowdasyna da erwet täsirini ýetirýändigini gururum berdiler. Bu ýagdaýda da ilatyň alıcılaryň gerim gidimli ýeri bolan bazarlarda yerleşen suhesillikdäki dukanlar üçin uly kynçylyk görýär. Amanrada haritlaryň azalmagynyň sebäbi barada bir maglumat berdilermi? Sebebi şäherdäki yerleşen suhesillikdäki dukanlaryň bolmanyny 85% özü daşary ýurtdan harit getirmeýär. Olar daşary ýurtdan harit getirýän belli firmalardan haritleri satyn alýarlar. Ondan sol satyn alan haritlarynyň üstüne de özleriniň peýdasyna boşup haritleri satyp çykarýarlar. Dolary ýurdun başyna çykarmakda diýilen çäklendirme bagylykda galy berse dollaryň sowdasynyň 2 aýdan köpräk wagtlar ýapgarmagy bilen bagylykda haritlaryň getirilişi azalýar. Getirilen haritlaryň da görünüşiniň öňküýär beýle bir köpdänligi aýdylýar. Galy berse öňküden kymmatly aýdylýar. Sebäbi ýurdun içindäki dukan eýleri getirilen haritlary esasan türkmen manadyna satyn alýarlar. Ondan haritler daşary ýurtdan getirip satýan firmalar dollaryň gara bazardaky manat kymmetine görä olar bilen sowda edýärler. Şonuň üçin dukan eýleriniň belli bir bölegi tawakkalçylyk edip haritleri şol kymmat nyrkdan satyn alyp onu alıcılara hödürleýär. Belli bir bölegi bolsa haritleri firmalardan almaýa şeýdip umuman dukanlarda sowda öz-özünden alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen dollar gahatçylygy we onuň täsirleri barada söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem Türkmenistanyň dollar gahatçylygynyň döremegine näme sebäp boldy? Bu soraga bir sözle jogap bermek kyn ýöne onuň bir gapdalynyň newit narhlarynyň aşaklamagy. Galy berse Türkmenistanyň orsiýete satan gazynyň pulunu almakda kynçylyk çekmek bilen baglylyk aýdylýar. Ýöneň Gazprom Türkmen gazy düzgüni bolmakda aýplaýan ýaly. Bu arada kärdeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan maglumatynyň bir bölegi bilelikde dinläriň. Russiýanyň Gazprom kompaniýasy Türkmen Gaz döwlet konsernini özara baglasynyň lalasygy ýatyrmak üçin şertleri göre bile döretmekde aýplady. Russiýanyň Interfax habarlar gullugynyň berýän maglumatyna görä, Gazprom Türkmen tarapynyň göýberen düýpli düzgün bozmalary diýilip häsiýetlendiren hereketleri sebäpli Türkmen gazyny satyn almak baradaky lalasygy ýatyrypdyr. Gepin gerdisine ora ýatlatsak, ýanwarda Türkmen Gaz döwlet konserni Gazprom Export karhanasynyň 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmen gazyny satyn almak baradaky özara ilalasygy möhletünden has öň bir taraplan görnüşde ýatyryp Türkmen gazyny almagyny besedýändigini habar berdi. Yanwaryň ahyrynda bolsa Gazpromyň dolandyrşynyň başlygynyň orunbasary Aleksandr Medvedev ilalasyň gazyň bahasy sebäpli bozulandygyny aýdyp, Türkmenistanyň bu ugrda konstruktiw pozisiýada durmaýandygyny öňe süripdi. Rus konserniniň Euro obligasiýalary boýunça ýaýradan soňky memorandumynda 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmen Gaz döwlet konserniniň lalasygy düýpli bozandygy sebäpli biz Türkmen Gazy lalasygy ýatyrýandygymyz we Türkmen Gazyny satyn almagy durýandygymyz barada habarly etdik diýilýär. Emma berilen maglumatda Türkmen tarapynyň göýberendigi aýdylýan düýpli kemçilikleri barada jikmejik maglumat berilmeýär. Gazprom soňky ýaýradan memorandumynda 2010-2015-nji ýyllar aralygyndaky Türkmen gazynyň bahasyny retroaktiv görnüşde seredilmegini talap edýändigini ilkinji gezek ma'lum edýär. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Şonuň bilen hepdäniň jeminiň 1-nji böleginiň soňuna geldik. Onuň dogamy dünýä türkmenleri gepleşigimiz bar. Men nobaty Türkiýede kawarçymyz döwlet baýkany berip şu ýerde siz bilen hoşlaşýaryn azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.